إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذن طاعات إبادت لنذي salih amallarınızı Huda için oturşuqlanız ve muhabbetleriniz ve adım qadamlarınız ve tamam duayı hayırlarınız Pak Allah lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize ilgun içeriğiniz, dosyarınız, kavmu xişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret saadet gönenmek yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip vatanımız emniyet bolup ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine parahatçılık ittihatta yaşamaktan dinimiz dünyamız avatlıktan ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri rahmetul lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 59. yaşında Mekke-i Mükerreme'nin düyüplerine Hudaybiye diyen yerde geçen heftelerde gurrunu geçti. Kafirler bilen bir neçe madda, bir neçe kanuna, bir neçe bernamaların üstüne sulh ettiler, oңuştular. Aradan ihtilaf ayırdılar. Şoň üstüne inşallah bir heftede de şoň iýdini alyp gider. Hudaý Taalaň köklemegi bile ýöne bir neçe mukaddama hyzmatyňyzy ýetirmeli boljak. Şoň ilgun jamaamyň içinde bir gaty gerek gurrunlar bolansaň bu içinden bir eme dersleri Hudaý köklediğinden bir gece kärrä gaýdyryljak. Nisbet be Resulullah'ın siratına. İnşallah Hudaý için kulak asıp, ders alıp, Hudaý için içeriğimizi de düşündürmeli gurrunlardan. Elbette hemişeler de şeyledir. Emme sulh gurrun, oňuşmak gurrun, ay bolur da diýmek, ay bolýa da razi bolha da diýmek, müteessifana ilgunun içinden yıl ayrılışıp var ya, gün ayrılışıp var ya, hatta bir oňjak gurrunun içinde, hatta bir cüz'i dadın içinde, hatta erhiliğin arasında, hatta enata oğulgıydın arasında, hatta iki doğunun arasında, olukon iki tayfan arası de ha, olukon iki milletin arası, biri falan yurdun adam sinmiştik, biri falan yurdun adam sinmiştik, ay sulh etmek, oňuşmak gynna diýer ýalyl. Sen günmegün, yıl zaman ewe gitdigiçe, insan ilmi dünýewide pişreft etdigiçe, temettün ewe gitdigiçe, nagat insan ilmde ewe süýşdigiçe, insaniýeti günmegün ýa galyp barýa. Sulh meselesi sagbyr beter belli, oňuşmak gowdygyny, kim bilmeýär gowdygyny. Hatta bir hatta barypdyr, elhamdülillah ýoksa hakikat gurrunlar, bir kıyın görmeli gurrunlar değil haşa. Hatta aralamızda heley erkeklerden Hudaýa köp şükür günmegün qariýlarymyz da köpelýär ýoksa. Kur'an okuýa, yarım para, bir para, ya Kur'an klaslara, öwredilýän ýere gatnalýa. Emma Kur'an-ı Kerim'in manasy, Kur'an-ı Kerim'in maksady, Kur'an-ı Kerim'in isteýän zady bir şoň sulh, bir şoň oňuşmak, bir şoň ay bolýa da diýmek. O da kim? Erhiliğin arası. O da kim? Doğunun arası.
O döküm enata oğulgıydın arası. Ey Müslüman doğalla. Ey imanlı doğalla. Ey mümin Müslümanlı. Nähmedi bir çıkıtmalı Kur'an-ı Kerim'in isteyen zatları. Mümin Müslüman ki A'udhu billah okuya, Bismillah okuya, Alham okuya, Hudayın huzuruna duruya. Kur'an-ı Kerim okuyup atavalarımızın ruhuna bahşet diye. Ya fakat şu okulmalı ve birinin bir belluğunu bahşetmeli, tamam oldu. Ama Kur'an-ı Kerim'in içindeki maksat, Kur'an-ı Kerim'in isteyen zatları icra bulmalı değil mi? Yürüymeli değil mi? Meğer Kur'an-ı Kerim'in inşi, Allah Teala ayetler iyi veriptir. Feriştelerden iyi veriptir. Resulullah canın üstüne iyi veriptir. Nämeden çüreyim? İnsan yaşayışında şunu amal etmeden çüreyim. İcra etmeden çüreyim. Geçen hafta Resulullah canın sulhuna kadar avadan geçti. Resulullah can Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'a Bismillahirrahmanirrahim yaz diyene kafirli yok. Biz Bismillahirrahmanirrahim kabul etmeyiz. Biz Bismikallahümme diyecek diyenlerine Peygamberim näme dedi? Ay bolya Bismikallahümme yazan dedi. Resulullah can Muhammed Resulullah yaz diyene yok. Muhammed Resulullah'ı biz kabul etmeyiz. Muhammed ibn Abdullah yaz diyene Peygamberim näme dedi? Ay bolya Muhammed ibn Abdullah yazağı dedi. Bundan anırda insana, Müslümana Kur'an-ı Kerim okulup mescid medreselerin içinde, imanın içinde, hatta başlan, inni bir forum oluptur şu sulh meselesi, tarap hamanı onşaktanla oturup ne kadar olukan biderek görün, 50, 60, 70, 80 yaşında ak sakkal ovadan, ulama, ahun, teverrik adamlar üstüne iyi verenle taraf oti, ay ahun pahunla iyi verer indi bizim üstümüze deyip şuna da ihanetler bolmalı. Ya iyi veriyen tarafta şey diye hatta daydafi, ecekesi ya karınlaşı, ay ahun pahunla yıkıştırmalılar deyip ya oturan adam şey diye aytmalı. O da hemen üstüne, solhun üstüne. Solhi ki Allah Teala qovvariya. Resulullah can aydıptır. Hatta şeyce şuurun edip Resulullah'ın yaşayışından hiç tat ağlamanı fakat solhun gurrunun essekte hadir de az. Hatta şeyce Resulullah'ın yaşayışından hiç tat gurrun etmesek fakat şu solh onuşmak barıdı biz gurrun etsek inni keyfte de şon gurrun etsek hadir de az. Näme deyip beyle olmalı? Ey Müslümanlar, ey mümin, imanlı doğallah, Resulullah aydıptır. Resulullah mübarek ağzından çıkıptır. Ey Müslümanlar, sulh edin deyiptir. Hatta Huday Teala kıyamet gününe de Müslümanların arasını onuşturup beşteyi verecek deyiptir. Hatta Huday da kıyamet gününe Müslümanların arasını sulha salacak deyiptir. Adam hakkını almayanın Müslümanlı birinin her kim hakkını almalı. Yevme yakumul hisab, kıyamet gün bolup her kim hakkını alacak. Resulullah aydıptır. Gözümüzün nuru aydıptır. Başımızın tacı aydıptır. Rahmetül lil alemin Muhammed Habibullah aydıptır sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Müslümanlar, sulh edin. Onuşun deyiptir. Son Huday Teala kıyamette kadar onuşturacak Müslümanların aralarını deyiptir. Aslan şun ödü bolacak da. Ol yan kıyamet gurrunlerde ba, o hem nahillim bize mengdeş bir ahunna barmal o tarafta, o yıksın adam, on ihanetli de ba, ahun pahun yıkar nehme der deyip de onu biderek keple de aydılmalı. Hatta ulukan salih, evliya, ulamalardan çüründeş kepler aydılıya. Resulullah canın işlerinin kibi, Peygamberimiz aydıptır sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah canın mübarek doğduklarının arasından çıkan gurrunşi. Näme deyiptir? Ala ukhbirukum bi afdala min dereceti siyami ve salati ve sadaka? Qalu bela. Tutuk kulağa tıkılan pamukları ayırıp Qursoğun içindeki kulfu ayırıp, Qursoqdaki qaranqılığı ayırıp, canu dil bilin kulaq asmalı gurrunş Resulullah canın aydan dedi.
Bärde kulak asyp, haçan iş başyňa düşenine eşitmän galmaly däl. Aýallygylar eşitdiň şin içerisinde. Bärde hawada hak görüň, dogry görüň diýilmeli. Emma haçan şu görüň öz başyna düşenine bu görüňler innemän goýmaly. Bolmaz ahim bol. Ol hakykat musulmançylyk bolmaýar kim? Haçan özü sulh etmeli bolup, özü ortağa gelmeli bolanna ağlap sowmaly yalandan. Ay men yüreğim ağrıya bıdaktları gurrun edetim gelmeye deyip aňyrsynda ağlap, bıgat ahun yıkıptır, bıgat yaşılı yıkılıptır, doğrulacak bolup ağlap hemmetini hiç etmeli. Hokka etmeli. Bar hokka bolmasa da çını bilen bolsa da, ağlayarlyk çını bilen bolsa da, sol Allah'ın isteyen zat göreydi Resulullah canname deyiptir. Ey musulmanlar, ey sahabalarım, size bir ansatsak bir zat aýdaýym mı deyiptir. Kan gijeli turup namaz okuymadın sogaby kan pul harc edip hac sadakalar, umre sadakalar, näme sadakalar bermedinni sogaby gaty kan nipdir. Kan Recebay arazalar, Meriday arazalardan da sogaby kan zat aýtmaýynmy deyipdir Resulullah jan. Sahabalar aýdypdyr, aýt ya Resulallah. Göreyli aradadan, nefil aradalardan, Recebay, Meriday arada tutmaklardan na sogaby kan has sadaka, umre sadaka, näme sadaka sogaplar onun nadaqaty kan. Gijeler turup namaz okuymadan na sogaby kan näme qam? Qala sallallahu alayhi ve sellem islahu zatil bayn. El-hadis rawahu al-imam Ahmed ve'l-Bukhari fi'l-adab al-mufrad. Resulullah jan aýdypdyr, iki neferin arasyny oňuşdurmak diýipdir. Sulh etmek deyipdir. Hala şu düşüneýliň, hala şu ikiň biri bolsun. Erheley ya enata oğulgy, ya ağa eni, ya palani, ya ustad şagirt, ya herkim. Şu ikiň bir turakana gel oňşaýylly diýe o birine. Şu sogaby ally. Ya ikisinden başga şahsy sevwum, üçlünji adam. Ol gowa adam, ol tabiaty salim adam, ol musulmanlaryň agdaly bolmagyny ýüregi ýan adam. Ol yüreği pek adam. Ol Allah'ın söyün adam fiki üçülüncü adam vakt beyttirip yürümen musulman oňşmalydyr deyip de orta düşýän adam haýsy bolsa da şu sogaby allyda. Ulamalyň bir aýdan kefi wa la yaqumu bis-sulhi li ridallahi azza wa jalla. Beter gowaý dipdirler. Men bir şin teberrükan şu ulamalyň aýdan kefini okuýaýyn. إلا من شرفت نفوسهم تضاءف إيمانهم أذواقهم سليمة شعورهم نبيلة يكرهون الشر فهم كالماء على إطفاء النار المهلكة. Şu Hudaý üçin ara düşüp sulh etdirýän gowa adamlar wa ýaşulla, Hudaý üçin ýaşulla. Hudaý menden razy bolsun diýip ýaşuly bolup, ýaşy kiçi bolsa bolsun, şu oňuşdurjak bolýan adam ha. Şolar bir tabiaty salim, şolar bir Hudaý, şolar bir ýüregi pek, şolar bir musulmanlaryň agdalydyna ýüregi ýan, şolar bir ýakyp duran oduň üstüne dökülýän suwýal gowa adamlar da şolar diýipdirler. Hak aýtýarlar. Beter hak aýtýarlar. Sulh gurrun Resulullah jan nädir edip aýdypdy? Meger ne kadar kanlı dökülmedimi puç yere fakat sulh etmän. Oňuşdylar da boljak. Meger ne kadar xanawadyly dargamadymy? Meger ne kadar çağıla aglaşyp kalmadymy? Azajyk dadyň üstüne, azajyk denany kuta gelse boljak, tekebbürlügini dewse boljak, ay bolýadymy, oňşeýin diýse boljak. Şol edip bilmäni ne kadar xanawadyly pıtramadymy? Ne kadar gelille, ne kadar erle bir ömrüne rahatlığa salmadylymy? Azajyk sulh estele boljak, şonu edip bilmäni Resulullah janyň Allah Taalaň goýan ýoluny, sünnetini icra edip bilmäni ne kadar öýle dargamadymy? Ne kadar cemaatly pıtramadymy? Ne kadar hatta dini adamlaryň aralary degmedimi? Ay sulh estele boljak kim? Emma şonu hiç kim ýatlaryna salmany, tekebbürlük bolup, "Ýok men aýdanym bolmaly" diýip, onu enefide kömekleşip, onu diýadeste kömekleşip, hiç bir sulh ýatlaryna salmany, sulh boljak bolsa da iki tarapdy pesperçilige urmaly. O da bolýadymyl, o da bolýadymyl. O da bolýadymyl, o da bolýadymyl. Ey Resulullah janyň öz ýoly boljak ki. Başga misal gerek gel. Inni geleyli Resulullah janyň mübarek ýaşaýyşyna.
Heyke wagt az, heyke men Resulullah janyň ýaşaýyşynyň içinde ýoksa bir başga bir hak, bir hakykat ilgünimde derman görüňleri aýsaňa boljak. İnşallah Allah Taala köplüde indiki fırsatlerde hyzmatyňyza ýetirerin. Resulullah jan aleyhissalatu vesselam ol insaniyette kamillige yeten beýik muhterem Hudaybiye diýen ýerde näçe gün galam bolsa gowy. Ey musulmanlar, 20 gün galypdyr Hudaybiye'de. 18 gün näýän rawayatlarda ba, 20 gün näýän ba. 20 golay da hulasa. 20 gün golay Hudaybiye'de galypdyr. Näme dip? Umra etjek bolýar. Umrasyny ýerine ýetirjek bolýar. Hey bolmandy, hey bolmandy. Ahir sulh etdiler. Bismikallahumma walli Muhammed ibn Abdullah bilen Qurayşyň arasy boldy. Ýene bir sulh inni klap Mekka adamlary bilen jeň bolmalar, näçe ýylyçyly emniyet bolmaly boldy. Ýene bir sulhynyň bir nämetdi. Musulmanlardan biri Mekka barsa ola iý bermeliler, emma Mekkeden biri peýgambere goşulsa peýgamberimiz iýdine iý bermeli boldy. Emma ahirki sulh gally, geçen hafta aýtdyk, inniki hafta aýtarsy. En agyr hili. O näme sulh qam? وأن ترجع عنا عامك هذا فلا تدخل علينا وأنه إذا كان العام القابل دخلتها بأصحابك فأقمت بها 3. Hey Resulullah can men näzire sahabalaryna eşitdirsin. Näzire aýtsyn men Resulullah can sahabalaryna. Ahirki sulh şoň üstüne bolupdyr. 20 gün Mekkäň düýbüne galanlaryndan soňra 20 gün çölle galy bizre sahtaman ýok ki Hudaybiye'de. 20 gün agaçlaň baglaň etegini güllerin geçirellerinden soňra 20 gün tükan ýok, daruhany ýok, o zatlary geçirellerinden soňra 20 gün gözdeşi ile nämäge? Ahir oňuşyp baryp Mekkäge baryp umra ada etmeden çyrim, umralaryny ýerine ýetirmeden çyrim. Kafirler aýdypdyrlar. Ahirki biziň sulh etjek zadymy sen iýdiňe öwrilmeli, Mekkäge girmeli diýipdirler. Sen iýdiňe öwrilmeli, inniki ýyl gelmeli. Bir ýyl etmeliler. Biz Araplardan utanýar, Muhammed gelip zor bilen girdi diýdiresimiz gelmeýär taryhda. Sen bir ýyl iýdiňe git, 20 gün galanyňda hiççi, fakat zähmetleňde hiççi, inniki ýyl gelaňa diýipdirler. Resulullah jan bolýar diýipdir. Muňa da sulh diýipdir. Hey musulmanlar, özümizde bir fikret görün. Gurgana baryp bir gün 2 gün galyp, inniki ýyl gal gitmeli boldy diýseler näme derdik? Ay aňyrak baryp Tahrandan iýdimize öwrilmeli bolsak näet agram düşerdi. O da näçe gün 20 gün ýatallaryndan soňra. Baryp Suudiýden iýdimize öwrilenmese ne kadar agram düşer? Näzire gözlerden ýaş akyp aýtmaly bolýan. Hudaý Taala bize gaharsyňdymy kan biz näzire bize Mekke nesip etmek diýip müňlerçe zatda kellämide gelmezmeýin? Biz ogul gyýdymy iýilgün o bagara gözdeşweti biz näme jogap berelip agram düşmezmeýin? Ohum Resulullah jan sahabalarına näme diýmeli? Bitirgin zatçy taýy Medine adamlary taýfasynyň şodurşy Resulullah'ın ýüzüni gözdeşwetile 1500, 1600, 1700, 1400 sahaba Resulullah'ın ýüzüni gözdeşwetile peýgamberimize hemmetiniň mesuliyeti men gerdenime diýýärdi. Sandan bir agram düşmelläme Resulullah şu taýda. Aslan pakat şoň öýdi boljak diýilmeýi. 20 gün galandan soňra ay bolýar ýüzümde urlelip gaýtmaly. Nähili gaýtmaly şu taýdan ýüzüne. Näzir etip gaýtmaly şonda. Resulullah jan bolýar diýipdir. Sulh diýipdir. Yani inni näme etmeli bolýar? Sandan sulh kamil bolanmalsa, inni amza etmeli bolýar. Mohr basmaly bolýar. Resulullah jan etegine amza etipdir. Abu Bakr Siddiq, Ömer el-Faruq, Ali Murtaza da amza etipdir. Ve kafirler de amza etipdir. İki kağıt etipdirler. Birini kafirlere, birini musulmanlara etipdir.
ولما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من قضية كتابة الصلح قال صلى الله عليه وسلم قوموا فانحروا ثم احلقوا. Aham Peygamberimiz yazılandan sonra sahabalarına vakıp aydıptır: ey sahabalarım, turun, getiren diyeleriniz nämäňiz bolsa damagyn çalın, saçyňyz sıyırın, ýüzümde gaýtmaly diýipdir. Yani saç sıyırılsa nämäň alamaty? Umra tamamlanandan sonra saç sıyırylýar. Yani men inni ibadatym tamam gaýtjak diýdi. Inni bu taýda da saç sıyırılla, yani hatmen ihramdan çykdyň. Ol labbeyk Allahumma labbeyk dip gaýtmadyňmy? Yani ondan çykdyň. Yani inni kil qaza etmeli. Saç sıyırly, yani tamam boldy, ýüzümde gaýtmalyk hatmi boldygy ha. Aham Rasulullah jan sahabalaryna aýdypdyr, ay turuberiň da diýipdir, inni diýipdir, damagyň çallaň malyňy saçyňy sıyıryberiň da diýipdir. 1400 sahabaň bir turmandyr, hemmesi oturuverdi. Hemmesi oturuverdi. Näme diýip? Rasulullah jan ay saç sıyırmak urşat diýip aýtýandyr. Hükmen sıyıryndyr diýip düşünmändir hiç gaýsy. Asyl kelleleri işlemändir. Näme diýip? Şon Rasulullah janyň öýde häzir kellesini sıyırana, ay sıyırsaňa sıyıragaň da diýip düşünüpdir. Ruhsat mı ka diýip düşünüpdirler. Ay sıyırmasaňyz da bolar, sıyırsaňyz da bolar diýip düşünüpdirler. Sahabalar hemmesi oturuverdi, galmandyr hiç gaýsy. Emma Rasulullah jan ýoksa çyny bilen aýtypdyr ha. Inni saçyňyz sıyırın, damagyň çalyň, ýydyňize gaýdaýlyň diýipdir da. Rasulullah ruhsat diýip aýtýarmy, näme diýip oturuverdiler. فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها. رسول الله جان يروق دارغ yanına enemiz Ummu Selme'ni alkytypdyr ha şonda Peygamberimiz. Kimi? Enemiz Ummu Selme'ni. Bir guppazyk bejerilipdir, şoň içinde enemiz Ummu Selme barmyş. Rasulullah jan dargyp Ummu Selme'ň üstüne giýipdir, enemiziň üstüne baryp aýdypdyr. Ey Ummu Selme diýipdir. Men sahabalarym hiç gaýsy men turun saçyňy sıyırın, malyňyzyň damagyny çalyň diýende hiç gaýsy turmadylar diýipdir. Darkdym özüm narahat bolýan diýipdir. İzne urilmellâinde. Ay barakallah Ummu Seleme radıyallahu anha. Radıyallahu anha. Huday ruhun şad etsin, şaddır inşallah. Enemiz Ummu Seleme bilipdir da sahabalan düşünmediğini onna aydıptır. Etuhibbu zâlike ya Nebiyallah. Ey Resulullah, isteyen mi, qowwaryan mi sahabalardan saçyn sıyırıp damak çalsynly mallarynyň Havva onna sana bir ýol aýdaýyn diýipdir. Ukhruj thumma la tukallim ahadan minhum kalimatan hatta tanhara badanaka wa tad'u haliqaka fayahliqaka. Sen şu quppadan çık, otokdan çık diýipdir. Çıkakana bar da öz malyň damagyny özüň çal diýipdir. Ama saç sıyıryanına da ayt, gelmen saçım sıyırcıyı da ayt deyiptir. Gör sahabalar oham hemmeti malların damak çalha çal, saçım sıyırha sıyır bolar deyiptir. Son olar düşünen näldir? Olar ruhsat mı kadip düşünendirler. Hakikat büyürükden düşünen däldirler. Aham Peygamberimiz enemiz Ummu Selme'ň beren haklını bitir bija düşünüp, bitir bija bilip Rasulullah jan keplemani otoğundan çıkıp barıp öz çaljak diýesiniň damagyny çalyp, aham ol saç sıyırýanydy gellipdir, men saçym sıyır diýipdir. Felemma ra'aw zalika qamu fanaharu ve ja'ala ba'duhum yahliqu ba'dan. Rasulullah aleyhissalatu vesselam şeýsip duruşyny görüp, sahabalar böküp turup hemmesi mallaryna barıp damak çalyp, saçlaryny sıyırıp ağlaşmany dürtdirler, narahat bol. Biz Resulullah'ın ol büyürük etip bize aydıptır. Ruhsat edip bize aytmandır. Biz Resulullah'ın büyürüğünü tutmadık. Ve bize azap inamasın deyip ağlaşıverttir Resulullah canın sahabaları. Aham saçlarını sıyırıp mallanda damağını çalıp inni bu kulli tamam oldu. Yani inni hatmi veli izlerine gaytmalı olupdur. Bir iki tane bir muhim ders var. Şunu aydıp Resulullah'ın yaşayışının izini alıp gideydi. Ey Müslüman doğallar, Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de aydiye
Sure-i Bakara 216. ayada. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Asa an takrahu şey'en ve huve hayrun lekum. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الله تعالى كلامه من قوة أتسقلم الولياث خدا يديه الله تعالى يديه عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Şayet siz kâzatlar yoquşwuryan mollunuz, men işim doğrulanmadı, men izdivacım bolmadı, men näçe wagt ber dogam kabul bolanaq, ay Hudaý Taala ewladym barada beýle boldy, men karxanamda beýle boldy, men işläp bakan beýle boldy, men zindigimde bizirzat boldy diýip, şayet kän yerlerde yoquşwuryan mollunuz. Emma sizin haýryňyza şo zat diýe Hudaý aýtdy ýaşyny. Gözläp görüň, Sure-i Bakara 216. ayada. İyi ve asa an tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Kâzat siz qowurýaňyz, emma sizin zararınıza şo. Kâzat siz qowurýaňyz, taşyndan göreňde, yo görnüp otýsyň bäfidin haýryň içinde. Hudaý aýdýa, şo sizin zereriňize diýe. Wallahu ya'lam ve entum la ta'lamun. Hudaý bilýär, siz bilmeýäňiz diýe Hudaý Taala. Men bilýän ya Hudaý Taala, siz qowurýan zadyňyz sizin zararınıza şo diýe. Siz bileňiz agym, bu insan nämäni biljek? Kim ertisini bilýär? Haýsy bir fawadynyň üstü bilen ýene 5 dagygasyny tezmin etip bilýär. Kim bilýär diýwaryň arasynda nämäden oturan ýerinde? Allah Taala men bilýänlikdir. İnsanyň şu zamanyna musulman ýadyndan çykaran zady. O da näme? Bir zady gowuryny hükmen şoňa ýetmelimi qadiýe? Bir zady ýokuşguryny hükmen şoňa gelmellämi qadiýe? O jere däldir. Eger çyndan şojere bolsa Rasulullah bolmordy. Rasulullah jany wezde sahabalary bilen 20 gün Mekkeň düýbini galanlaryndan soňram ýene ýygyny urilmeli bolýar. Näme diýjek şoň adyna? Zeyrenmäýli, şikayet etmäýli. Hemişe menki de şojere bolýar. Hemişe men zindigimde hemme zat ýyga gaýtdy. Hudaýdy men hiç dadım kabul etmeýär. Näme menki beýle bolýar? Falany we bijirek, falany we bijirek diýip kofur kep aýda gamaýdy. Palanyny gözleme. Eger bir adam gözlemeli bolsak Rasulullahny gözle. Ýoksa da palany bilen näme işimiz bar? Öz Hudaýymyz, öz imanymyz, öz ahiretimiz, öz dünýämiz. Palanyga göz tüküp näme menki beýle bolmaýar diýip imanymyza zerer beramaýdy. Gör Rasulullah janyň gurruny öwürläp aýdy bermeli. Ağlaşyp gaýtypdyrlar şondan. İnni kiilesili qalzaklary belli ki hatta bir towar sahabalar aýrylýadym. Hatta bir towar şolaň içinden inni kiilesili şehit bolýar. Tamam bolýar. Şolaň biderek adam boldygym şo. Şolary Hudaý halamadyk diýip bolarmy? Bolmady ahim. Ay men kemişi şizre bolýar, ay men falanjyra bolýar, falanyň qabijyra bolýar diýmäýin. Rasulullah'ın gurruny bilen qokuyanymda Qur'an-ı Kerim. Bir peýgamberiň sözüni okuýaýyn, gurrun kamil bolsun, ama ýygyny alyp gitjek. Ey musulmanlar, Rasulullah jan aýdypdyr. Şon şu zamanda hemmemiz zeýrenigli müşkilimiz känip, hanawadagy hususy, juz'i, işde, daşarda Rasulullah aýdypdyr. يود الناس يوم القيامة أن جلودهم كانت تقرض بالمقارير في الدنيا لما يرون من ثواب أهل البلاء رواه الترمذي. Kıyamet gününde bir tovar adamlar görürsünüz deyipdir. Şu dünyada müşkili bir kadarken, bir kadar müşkil izdivaç, oğulgıyır, enata, bir kadar dünyası, bir kadar ağlap müşkillerin kän geçirecekler. O kıyamet gün şolara bir ulkan dereceler verilecek. Şonne berki salym ömründe kıyınçılık görmedik, bu kıyınçılık az gören adam aýtjak, kaş dünyede qayçy bilen, pıçky bilen men ennamym diýdim edip men dünýeden geçip de men neçe dereceler görsem etdim da diýjek de. Rasulullah aýdypdyr, senetli gördüm. Tekrar edeýin. Kıyamet günü bir adamlara kän dereceleri verilecek, bir tovar zenana ve bir tovar erkek adamlara müşkil hanawady itkat kän bolupdyr. Müşkil öz
hususi daşarda iş aglak geçiripdir. Merizçilik, meriz saklamak her näme bolsun. Azawy adam oham olara urkan Allah Taala dereceleri verecek. Şonu görüp duran adamlar aýtjak: "Kaş menne dünyede pıçkı bilen, qayçı bilen, barmaklam, dırnaklam, gözüm, kulağım diýdim edip, kıyım edip, menge ennamym kesilip dünýeden geçen bolsadım da, menge derejem olakan boljakmışdy o diýjek adam. Hudaýyň ýanyna hiç zat boş gitýän näildir? Allah Taalaň ýanyna hiç zat boş gitýän näildir? Allah Taalaň ýanyna hiç zat boş gitýän näildir? Adamyň ýanyna hemme zat boş gitýändir. Men sen ve tamam insan namarttır, biwafadır, elinin zat de gelmez, vefasız bolmaz adamın. Allah Taala durşuna vefahadır. İnnallaha la yuhliful mi'ad. Hudaý wa'desine ters gelýän näildir? Hudaý birini 10 berer, birini 100 berer, 700 berer, bir hesap da berer nipdir. Allah Taala edil ýaşaňy. Adamdan, mahlukdan farky bolar rahim Allah Taala. Ine Resulullah'ın ýaşaýyşy, müşkilleri ağlaşıp iyidine gaydalları, bir de Kur'an-ı Kerim, bir de Resulullah'ın sözü de Müslüman adamın derdini derman görürün, kadrını bilse. Ama yine bir kıskacık ders var. Ummu Selime var arada. Peygamberimiz kime genişti? Zinana genişti, hormat koyup. Zinana da Hudaý ýadyna sally. Enimiz Ummu Selime, men Resulullah näme maslahat bereýin? Men wezifem dogry maslahat bermek. Her kime bir nefer genişte, genişilýäniň wezifesi näme? Hyýanat etmellär. Hemsaýan diýip genişilýän, boýdaş diýip genişilýän, dost diýip genişilýän. Ya gowum maslahatyň mer Hudaý maslahat, ýoksa da mene bilemek mi barada? Muny ahullara genиш, muny ulamalara genиш, muny bilýän adamlara genиш diýip dogry gurrun haýtda Hudaý üçin. Näme diýip bilmezden ýelen biderek maslahat bermeli? Näme diýip ona hyýanat etmeli? Resulullah jany Ummu Selime näme diýipdir? Hudaýyny ýada salyp, gow akyl, gow zat ýadyna salypdyr. Kime? Muhammed Resulullah'a. Sen megerde bolsa ödüň barda damak çally kelläň sir, sahabalar ýortuşy berer diýipdir. Aýtýan hakylly ýörüpdir. Sana maňa da ya hemsaye diýipdi geňeşýädämi, ya erkek ya denana, ya boýdaşyna, ya gatnaşýanyna bir zadyny geňeşýädämi? Ya bilmeýän nisin, muny bilýän adama bar diýsin, ýoksa da Hudaý akyl bersin, haraplamasyn zindigisini, zaýlamasyn, dargatmasyn, günäsine kömekleşmesin, ýüküni agraltmasyn. Hudaý üçin aýdyly wati belkem Allah Taala eserin bersin. Resulullah'ın ýaşaýyşynyň ýyzyny alyp gideýli, ýene 10 dagyga wagtymyz bahadyr. Tamam bolly, ýyda gaýtmaly bolundy. Hey Resulullah jan näme müşkil känmişdi, ey musulmanlar. Gecewni oturup Allah'ım sallallahu Muhammed diýip gelibermeli biz. Näme müşkil känmişdi. Näme mesuliyet agyrmışdy. Näme narahat känmişdi. Gaýtsak bolupdy kala Mekke'den bir azan etewinne musulmanlaryň biri ele ýagyna zynjyrly sürünip gıygyryp gelýänmişdi. Ey musulmanlar dadyma ýetişiň men diýip. Şon Mekkeň içinde de musulmanlar kän ýany bir az. Ýöne özüne göre näçe san barmışdy. Iýberen akla hicret etmäge, Medine gaçyp gitmäne de ejaza beren akla. Mudam daş habarly. Ýani Mekke'de zynlanmışdyklar. Mekke'ye Mükerreme'de kafirlerin arasında da musulmanlar barmışdy. Bir forsetden kaçıp Resulullah'ın yanına baraýyn men alkyssylle diýip sürünip gelip gıygyrypdyr. Şu gurrun tarih gören nädir? Şayet tarih beşeriyetde ya bolanlar ya bolan nädir? Kulak asyn. وَقَدْ فَرَّ مِنْ مُشْرِكِي مَكَّةَ الْمُكَرَّمَةِ وَكَانَ أَبُوهُ يَتَفَاوَضُ. Kimin oğlumyşdy? Şo peýgamberimiz bilen kepleşip, ýazyp, pozup, sulh edip, möhür basyp imza edeniň oğlumyşdy. Dädes kafir, oğul musulmanmyş. Men akidiň özüňiz bilen nip aglak gelýänmişdik aňyrdan. فَلَمَّا رَأَى أَبُوهُ قَامَ إِلَيْهِ وَأَخَذَ بِتَلَابِيبِهِ وَقَالَ يَا مُحَمَّدُ لَقَدْ لَجَّتِ الْقَضِيَّةُ بَيْنِي وَبَيْنَكَ. Ýortyp oğlunun mar gursagyndan tutup, bile-billik bilen ýüzüne vurup, oğlunun ýüzüne vurup musulman oğlunun ey Muhammed diýipdir. Sulh geçdi diýipdir. Bizden sana biri barsa akitmellädiň diýipdir. Wadaňda dur diýipdir. Musulmanlar hemmesi narahat bolup ağlaşypdyrlar. Ýani kyn müşkilin öz boljak ha.
Umre edip bilmediler, iyillerine qaytmalı. وهم ينظرون إلى أخيهم وهو يسحب إلى مكة المكرمة فأخذوا يبكون بمرارته. Tamam, Müslümanlar ağlaşıptırlar. Ne Müslüman doğulları sürünüp barya, o da gıygırıp barya. Men akidin da deyip. Peygamberimiz kafir diyadetine aydıptır, sadak da doğru aytyan deyiptir. Ve adamda duracak deyiptir. Oham ol sürünüp baryan oğlunu da aydıptır. İnna kad akadna beynana ve beynel kavmi. Ey Eba Cendel deyiptir. Ona adı Ebu Cendel etmiştir. Biz kafirle bilen va'deleştik deyiptir. Kafirliğin içinden biri bize kaşın kaysa almallal iyidini iyi vermeli deyip va'deleştik deyiptir. Ve inna la naqdir. Men hıyanet ettiyen peygamber değil ve adamda duracak deyiptir. Aham aydıptır. Ey Ebu Cendel. İsbir. Vahtasib. Fe inna Allah Teala ca'ilun leke ve limen ma'aka faracan ve mahracan. Sen Huda için sabret deyiptir. Sen Mekke ağaçın tüyrenine gidip deyiptir. İnşallah basımlıkta Huday sana yol verir, sen kaçarsın da sana urqav kudret de gelir deyiptir. Resulullah can ona hem sabır bilen buyurup hem gavullik gurrun aydıp nagat şol musulman şol jawana nagat qiyin şol jawana oğlan ki diye süyrep barya vurup alıp barya. Musulmanlar da ağlaşıp qalıptırlar. Canı bilen barıp atasını öldürsele de bolacak. Emme Resulullah bilen olan arasında va'damda durmalı biz deyip ve nagat hemmesinin üstünden gözlep duran Resulullah canı qiyin gözlep qalmalı şu turşuna. Dayaudur. Huda için sabret deyip qalmalı. Turşuna dersler bala yöne geçip bariyasa. فلم تمر أقل من سنة حتى تمكن أبو جندل مع إخوته المسلمين. Şuurrından bir yıl geçmeke yankı sürül baryan jawan oğlan başa Mekke'de zinnan nakle hemmesi kaçıp Medine varmana icadalar yok. Son Resulullah salcakkadan ola bilen va'deleşdi. Mekke bilen Medine'nin arasında bir jay tapıp özleri bir ekip, özleri bir kudret bolup Mekke'nin adamlar da şolardan korkyan bolup Resulullah canın beren va'desinde doğru bolup durdu. Bir yıl geçmeke bir kaçalga tafılıp, bir baralga tafılıp, bir özlerine jay tafılıp ol Mekke'nin qiyinçılığından kafirlerin elinden kaçıp bilipdirler. O urruna girsek beter uzak bolacak, şizren muhtasarcası tamam edayli. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir jawan oğlanına iyidine iyi verdiler. Bir yıl geçmekade yana inşallah ola qaşşaqdan o başka Mekke'deki Müslümanlar hemmesi rahat bolýar. Ahirqıca urrunlar şigijede Peygamberimiz sahabalar bilen Medine-i Münevvere öwrülip oğruya Mekke-i Mukarreme'den Hudeybiye diyen yerden yere ağaşın Medine-i Münevvere ağaşın. Aham yolla öwrülip baryaqa aya iniye. Kur'an-ı Kerim evvelin bar Resulullah canın üstüne nazil woliye. 26. para Suriye Feth'in şodurşu. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna laka fethan mubina liyaghfira lekallahu ma taqaddama min ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. الله تعالى آية دي برتر. Ey Muhammed Peygamber, bu uşluk sana Mekke'ni senden süreyim açtım menliktir. Yani Resulullah canın şol tamam solhunu Allah Teala teyit ettir. Sen doğru iş ettin, kavi iş ettin deyiptir. Yani şol müşkilatlar, şol qiyinçılıklar, şol inheme ağır yükleri ki Resulullah can girdinne oklaptı, hemmelerini geçirdi ve sahabalarını gövüllük verip de hemmelerini alıp qaytı Medine-i Münevvere ağaşın uğradı. Allah Teala teyit edip Resulullah canı hoş edip İnna fetahna laka fethan mubina. Ey Muhammed Peygamber bu uşluk sana Mekke'ni senden süreyim açtım deyip durdu.
Son Mekke açılsa bütün Araplar gözleşiyorti. Hemmesi Müslüman olacaklar. Kan Araplar gözleşip durulmuştuk. Şimdi Mekke feth olsa biz Müslüman olacaktı. O hem Resulullah can hoş olup sahabaların hemmesini uyuşuruptur. Ey sahabalarım bana bir sure indi deyiptir. Yerin yüzünün hemmesinden bana qol şodat deyiptir. Beter hoş boldum deyiptir. Ey sahabalar uyuşuptur. Näme indi ya Resulullah? Resulullah can özünün düyesinin üstüne Suriye fethi okuyup beriptir sahabalarına. Yankı okulan ayeler ve yedine kaşın. O hem sahabalar soraptır. Acib zat soraptırlar. Ya Resulullah afethun huve? Afethun huve? Ya Resulullah biz şu sulhet qayttık. Yani Mekke feth bolluğumuş deyiptir. Resulullah can näme deyiptir? Naam. والذي نفسي بيده إنه لفتح كذا في سنن أبي داود Allah bilen and içen Hudaý ayeti berdi. Şu sulhada qaysymyz Mekke feth bollugy, yani şoň muqaddemeti basym Mekke feth boljak diýipdir. Allah Taala Resulullah janyň eden işini taýid etdi. Belli bolly insan, belli bolly musulman bir kuş daqiqadan tamam etjek. Belli bolly musulman kellesi qoglasın. Aklına düşmese de şu Resulullah'ın diyenin etkisi uçacakmıştık ha. Ne kadar aydan görünleri, ne kadar Resulullah'ın solukları sen men aklıma gelmeyedi. Ay hava da Resulullah etti doğrudur da deyip öne geçip bariyadık. Ama akıbet şolonqu oldu. Ahiret şolonqu oldu. Dünyada da hayır şolonqu oldu. Hak şolonqu oldu. Şeriat vakti ki Hudaý aydınlığın bilimizden sonra, vakti ki Resulullah aydınlığın bilimizden sonra, şoňa gerçi bizim aklımızda, gerçi bizim savadımızda, gerçi bizim tahsilatımızda, gerçi bizim düşünmizde kok gelmese de, son bizim düşünmüz ol şeriatıqdan kan etekde, son boynalan adam utçakmıştık. Ha bolya, Hudaý Peygamber aydınmasa baş üstüne diyen adam, şol adam uttu. Yo men kellame gelmeye deyipti. Hem otağısının kefine öydüm, hem danışkayısının kefine öydüm, hem sayasının kefine öydüm, boydoşunun kefine öydüm, doğasunun kefine öydüm. Yok hemmedat yürektir, amelerat yok diyen şık bolup da. Yok adam vicdanı salim bolsun. Bizatlı elçek her kim zindagisi özüne ahunun emrettirip tıva deyip de bir derek kurrunliven 10.000 kefine havva verip de Hudaýyň şeriatını inkar edip kafir bolup dünýeden ötagamaylyň. Hudaý Peygamber aydan nuglaga seýlin, aklymyza çatmada şoň içinde gönenmek barmışdyk. Hudaý Taala iman awrydan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala nuri imandan agzy birilik mehabbet emniyetten aýyrmasyn inşallah. Mescid medreselerimiz yürüyüp dursun. Hudaý marizlerimize şefa versin. İzdivac müşkilli doğulan Hudaý müşkillerini ansa dersin. Eğer hileylen arasında, doğan arnaş inatan arasında, ve beyliki ihtilaf olup, ağzalık bolup durulan arasında, Hudaý sulh, agzy birlik, mehabbet versin inşallah. Bir alham, üç kul huvallahu okuyeylin, ötellemizin ruhuna da bahşedeylin, olan da ruhlar hoş olsun inşallah. Okuyuverin. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Pira ilahi amin. İlahi amin. Burtafor müşkilli marizlamız vadiptirler, hanvadigi müşkil. İhlas bilen dua et, ihlas bilen bizi amin diye kabullar inşallah. Hatmi tehliller, hatmi Kur'an-ı Kerimler, salavatlar. İlahi amin. Amin. Ya ilahel alamin. Hudaý Taala'dan qatı umidimiz kendir, eller boş qaytarmady inşallah. Amin ya mucibet da'vat. Agzy birlik mehabbet bolsun, sulh bolsun. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin.
إلهي آمين. إلهي آمين. قبول إن شاء الله. آمين يا مجيب الدعوات. إلهي آمين. آمين. إلهي آمين. إلهي آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. دائما حسبت مضيت الله يرحمك.